Çağaları goraman halkara uny münasibetli Mary vilayet häkimliginiň vilayet baş bilim medeniyet müdürlikleriniň guramaklygyna geçelen bayramçylyk çeýresi çağa dünýäsine mahsus şatlyk şowkuna wetseni. Dabarda çykyşlarda çağalary goraman halkara uny münasibetli gutluklar aýdylyp, ýurdumyzyň üsüp gelýän ýaş nesilleri olaryň saglyklaryny goramak barada diýen aradalar üçin gahrman arkadamyzy we arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözleri beýan edildi. Mary vilayet häkimliginiň Dinanlar Birleşiginiň vilayet bölüminiň vilayet baş bilim hemde medeniyet müdürlikleriniň bilelikde guramaklaryna marşagarnaky bagtýarlyk tilgäkine geçelen dabary bayramçylyk gününe çağalara ýatdan çykmajak portatory başlady. Halkara parahatçylyk we naşmak ýylynyň tomut pasynyň ilkinji gününe geçelen bugünkü bayramçylyk dawratyna gatnaşan vilayatyň mektebi çene çağalar edaralaryna terbiýelenýän körpeleri, mektep okuwçylary hemde vilayatyň çağalar sungat mektepleriniň aýdymsal topalary bagy bostanyga bölünip şähere görüp berip oturan döwrewap feilgäke toý ýürüşlerini eller. Feilgäkiň dawaralary Amerikanyň çağa dünýäsine mahsus uwadan bedilen sahnasyna bugünkü çağalaryň bayramy münasibetli aýdymsal çykyşlary giňden ýaýbanlanyrly. Şeýle dawaralaryň beýram vilayatyň Margoş mehmanhanasyna Dinanlar Birleşiginiň Mary vilayet hemde marşagar bölümleriniň bilelikde guramaklaryna geçerli. Joşun çykyşlarda ýagnanan aýdymdyr saatlarda ýerine ýetiren taşlarda bagtyar körpeler asuda we parahat watanymyzyň hak howanlarymyz gahrman arkadamynyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň adyna çağa kalybyna çykan alkyş sözlerini aýtdylar.